10-njy dekabrda Türkmenistanyň Mary welaýatyndaky Daşköpri obasynyň golaýynda Murgap derýasynyň düýbüni gyrmançalardan arassalamak we derýanyň kenaryny berkitmek üçin Miass 440 kysymly gämi suwa goýberildi. Bu barada türkmen hökümetine ýakynlygy bilen tanylýan Orient neşri habar berýär. Bu çäre araly halat etmeň halkara gaznasynyň ýerini ýetirji komitetiniň we Merkezi Aziýa üçin regional ekologiýa merkeziniň bilelikdäki planynyň bir bölegi hökmünde Birleşen Ştatlaryň halkara ösüş guramasının akıllı suwlary, su, bilim ve hyzmatdaşlygy atly proýektiniň goldawy esasında başladyldy. Bu çäre türkmen resmileri bilen bir hatarda Birleşen Ştatlaryň Türkmenistanyň ilçisi Matthew Klimow hem gatnaşdy. Aýdylmagyna görä proýektiň esasında golaý goltumdaky owalaryň we demir ýoluň sil suwlarynyň aslynda galmagynyň öňüni almak hem maksat edinilýär. Derýanyň hanasyndan suwa goýberilen Rus gämisi Murgap derýasynyň düýbündäki gyrmançalary we ownuk görnüşdäki daşlary sorup derýanyň kenaryndaky ýörite fundament çukuruna çykarýar. Gelecekde bu garynda bentleri gurmak üçin ulanylар we arassa suw gaýtadan derýa aktyrlar diýilip neşriň habarynda bellenilýär. Adatlyk radiosu bilen söhbetdeş bolan kärenetçileriň ençemesi ýurtda gyrmançalardan dolan ýaplaryň we kanallarynyň arassalanmaýandygy sebäpli özleriniň ekin meýdanlarynyň guraýandygyny indi ençeme ýyl bäri wagtal habar berip gelýärler. Gyrmançalardan haşal otlardan dolan ýaplar we kanallary adatça her ýyl arassalanmaly. Ýönelewawyň Kerki we Amy derýa etraplarynaky daýhan birleşiklerinde iň soňky edek mundan 30 ýyl çemesi ozal arassalaýyş işleri geçirildi. Şol sebäpli ne suw ýaplarynda ne de akawalarynda suw akýar. Dey suwlar ekin ýerlerini daýalaýar we şorladýar. Bu bolsa şaly ekinimizi guradýar diýip 11-nji oktýabrda lewaply kärenetçileriň biri anonim şertde gurrun beripdi. Galy bersede Murgap derýasynda amala aşyrylýan bu çäre şu ýylyň mart, aprel we may aýlarynda ýurduň Balkan, Ahal we Mary welaýatlaryna güýçli silin gelmeginden bir näçe ay soňa gawat geldi. Şonu ýaşaýyş jaýlarynyň jemgyýetçilik deshalarynyň we ekin meýdanlarynyň ençemesine deper ýetipdi. Tawtawazar sewitinde Murgap derýasynyň suwy 2 ýedek ýokarlanyp gaty howply derejäge ýetdi. Häkimetleriň käbir ýerlerinde gumly haltalary ýerleşdirip öňüni alyş çärelerini göründigine garamazdan sil geldi diýip Adatlygyň Türkmenistanyň habarçysy aprel aýynyň başynda gurrun beripdi.